Ine biledin, şu gün akşam gyzyklyja kino gitjäs. Kinodan çykyp seni öýüňe menem işe. Mekan, bir ýyl bäri söýüşýäs. Ýöne meniň täkseň nirde işleýänigem bilemok. Men işleýän yerimmi? Sen on toýdan soň bilersiň. Esasa sen meni bil. Ýaran. Şeyle değil geçip ya, aradın günler aylar. Sevginden yürek ayrı, doğru yolu özün saylar. Başımın sen belası, ay bu kimin günahı? Bu yüreğimin yarası, biz seninle kozgamaz. Senden ayrı bulsam, özgen yarı bulsam, bilim ok men nederin, olsa canım alsam. Kızım Kim aýa? Joranmy? Allah. Ýokla soň arkançylygyna jaňlaşar. Maňa da goýdy. Kanagat diýlen zat barmy senne? Men saňa şo pul berjek diýdim, toý edenmeden näme wagt boldy? Garaşay, garaş birat. Berjek men şo puly. Birat özüme öwrenşdirýin, berýän diýýäne. Bizim guruluşumuz var sagat orka pul taýin et, jaňmam al. Ýöne jaňadyk durma da beýdip. Bulaşdyrýan diýýän. Bulaşık geçsin pulum vermesen yollaşıma barda da aýtýan men saňa näçe wagt garaşdym. Garaşy bildim. Zübeyda, näme işleýän bärdi? Men tap beren oglanym bilen agowja durmuşda ýaşaýan ekeni. Näme üçin geldiň şutak Zübeyda? Sagada maň ko'l geleýän idim. Zübeyda, git şu taýdan. Berýän şo puluňy. Awraýmyz barka, git şu taýdan. Näme sen näçe ýyllyk joraňa çaý berip bilenokmy? Nämen goýhay? Ýokla edidim. Joram gelipdirle, hemme zat gowçuluk. Ýok, gowçuluga däl. Sen öz aýalyň tanaýanmy? Owa tanaýan. Has ýakynan tanasyň gelýärmi?